Ine 2 gün mü 3 gün mü ozal şo Zoom diýip bir ýanky neme açypdyrlar, bular bir zamba ýaşy açypdyrlar. Oň içinde de bir topor ýanky şol Türkiýede oturan bar. Bulan içinde de ýol başçy bolup inni sahna çykan täze köpden märi görünmeýän öz esasy öz başyna işläp beren Akbol Tapar, Ak Muhammed Jumayev diýilen adam. Men bu adamyny nähil tanýanyň soň düşünürün ýöne şol adam bilimli, sowatly, elbetde ýazyjydyr, ýene şoňa meňleşdirýän ýöne men öz düşünjäme görä özümki bilsin iýilinki ýitsin diýilen adam. Şo taýda ýygnalan adamlar kim? Şol oturanyň köpesi şo taýda şol ýurdun köpesi del, ählisi ýurdun içine girme niýeti ýok. Sebäbi olar ýamaňyk çykan, olardan peýda ýok. Ine şol edilýän emel nämäni? Ol bir iş edilen hökmünde görkezilýär. Nu lokan iş, aýna ýygnanşýas edýät. Ýöne bir ýanky ol hakyky iş bitirjek adamlaryň işi däller bular. Bir owaň daşyny akşam ara şagallar üýçüp näçe ulanady. Şol tok ketekdäki towuklara mara üýtgän aklar, ukundan açylanak. Näme hakda gurrun edýäňim, näme üýtgeşik gurrun edildi şo taýda. Hiç zat ýok ha, dogry dämi? Näme edilýär? Bulan hemmesi şol taýda oturan gelin şoň edil şoň hyýalak, bular şol daşary ýurtda gaçyp atalgaljak bolýarlar.